Dostlar, Türkmenistan'ın halk artisti Ustad Hacı Mehmet Fakı'na aydıp vermek isteyen. 1983 yılın 19. noyabrına Ahal vilayetinin Tejen etrafının Kızıl Dayhan oğusunu eneden bolya Hacı'nın kakasını kakadırdağı ejesine oğul täçkenleje diýär. Hacı maşgalada 2 san doğan keçesi Ahmet olam Ustad alyp barjy dostumyz. Hacı 2 ýaşynda wagty kakasından juda düşýär. Kakasy aradan çykýar. Hacı'nın kakasy kakadyrdaga 23 ýaşynda ýurdun täzelýär. Yatan her ýakda bolsun, iman balygyny örsünýär. Hacı çağalyk wagtyndan başlap ekrançylyk bilen meşgullanýar, daýhançylyk bilen meşgullanýar, mallarçylyk bilen meşgullanýar. Ýöne ondan daşaram şol haçan aýdyma başlat diýip soraw dörenle şol özünden 1 ýaş kiçide Ahmet Jigiti sajykda wagtlary palaw tansy bardy. Şol aýdymyny aýdyp şol sajiklaryň arasynda da tejenne bir näçe gezek birinji ýeram alýarlar. Ýöne toýa başlaman sebäbi ilki Jigiti Ahmet toýa çykyp başlaýar. Soňra Ahmet birazajyk alpbarjylyk kärm gowuran sebäpli halpbarjylyk ýoluna gidýär. Hacı başçılık yoluna gidiyor. Hacı ilkinci Aman Çağrı diýen daýysynyň aýdymlaryny aýdyp başlaýar. Şeýdip toýa çykyp oraya. Ondan soň ustad kompozitor, şahyr, Anna Bayram Aýdoğdu bilen birlikde işlägem şu neçeli oğudun aýdymlary bize ýetirýär. Hacınyň maşgalasynda 4 sany gyýyp berdendi bar. Ýene de çağalyk wagtyny aýtsak, öňküde şol ekim dikim bilen meşgullanýan brigadalar bar ekenler. Şonda çağa wagtlary Hacı şo brigadanyň çaýçysy bolup işleýär. Onuň bir günem şol Jigiti bilen Ahmet bilen şol işläp ýörkäler abed salkyn wagty abed salkynnamana şol daýhanlar çykýardy. Onuň bir epesirä aralykda şol daýhanlar bazajyk salkynna oturan soň dökülýän bediräni beýlesine urup Ahmede sal çalýan eken Hacım eline pilini yere çündürüp aýdym aýdýan eken. Şol şemal şo gapdala bolan sebäpli ugrak aralykda da bolsa şol daýhanlar şonu esdiýän eken. Soňra bile bir uly maşyna gaýdýarlardy. Şonda uly maşyna gaýdanlaryna şo daýhanlar ýani eken. Sag bolun oglanlar, hedil berdiňiz diňler. Ertirem bam şu konsertiňiz diýip torul ýani. Ýa-ni aýdyma gyýyrdy bolýan. Hacym öýdü duýana ony. Hacım gidiyor bolun aynan yani kısa keçecek zaten kurslarımıza yer yıkılandan zonlardan cale eyletlerde 3 metre ses çıkara yer tapman aynan portskosundan zız edip çıkacak bolýar açıcık yerden at bilen arasy gatygy Hacınyň täze ýersiz ata mini bilýär çağlandan men oň başyndan hem Türkmen itlemiz bilen bu özüm seredýär, ata da seredýär, ite de seredýär. İten näil ýaragyt bolsa da şoň ýanyna gorkman, ýanyna bar bilýär. Hacınyň adynyň hakykatynyň guwunç bolmagynyň sebäbi. Atasynyň ilkinji aktygy bolan soň ilk gözümiň göreni guwunlygym diýip, guwunç bolsun diýip adyna guwunç takýar. Ýöne